Masaladın gün tertibine pandemiya hopuna, dünyada koronavirus derarlı yüze çıkyan 7 öykün keselinin yayramağının öňüni almak meselleri girdirli. İş maslahatynyň başynda hormatly prezidentimiz ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Türkmenistanyň ketellerin gaýramagyna garşy göreşýän adatdan nşar toparyň başlygy Agam Radowa söz berdi. Vice-premier pandemiya howpunyň dünýäde koronavirus derarly ýüze çykan ýokunç keseliniň öňüni almak boýunça çäreleri güýçlendirmek maksady bilen Türkmenistanyň degişli düzümleriň düretlendigini, ýagdaýlaryň iýdigderli seljerlýändigini hemde degişli çäreleriň görülýändigini aýtdy. Howa gatnawylar arkaly ýurdumyzyň raýatlaryny ketelin gaýramagynyň howply zowlaklarynyň watanymyza getirmek işi guruldy. Howpsuzlygy üpçün etmek üçin degişli gödekçilik ýoly goýuldy. Hemde lukmançylyk gödekçiligini almak çäresi üpçün edildi. Epidemiologik ýagdaý durnuklaşýança bir ketelin gaýran döwletlerine Türkmenistanlaryň gitmekleri çäklendirildi. Şeýle hem şol ýurtlaryň raýatlaryna ýurdumyza gelmek hemde bir urlarda ulug gatnawlar çäklendirildi. Türkmenistanyň halkara howa mendillerine, ähli döwlet serket geçergelerine, deňiz awtomobil hemde demir ýollaryna, arasaçylyk karantin nokatlarynyň we bölümleriniň gije gündüz nowatçylygy dowam edýär. Bir ýerlerde döwrewap temki we anyklaş enjamlarynyň kömegi arkaly lukmançylyk gödekçiligi geçirilýär. Şol keteliň hataby alynan ýurtlarynyň gelen raýatlar lukmanlaryň gödekçiligine saklanylýar. Bütün dünya Sağlyk Goruş Guramasynyň talaplaryna laýyklykda degişli karantini geçmek üçin ýürüýte ýerler kefiýetlenildi. Olarda zerur bolan enjamlar we dirman serişdeleri gödeňletdirildi. Daşary ýurtlardan getirilýän ölümleriň howpsuzlygyna geçirilýän gödekçilik işleri güýçlendirildi. Vilayet, itrap we şeker sağlyk goruş idaralaryna ziýansızlandyrjy, antiseptik we dirman serişdeleriniň eýatýaşyk gor döredildi. Hemde lukmanlar şahsy goruk eşikler bilen üpçün edildi. Maşgala lukmanlar tarapyndan ilatyň arasynda ýeti respirator ketellerine garşy sanjym işler geçirilýär. Çağalar wagtyna gatnaýan çağalaryň we olaryň ene atalarynyň, talyplaryň hemde mektep okuwçylarynyň arasynda ýokunç ketelleriň öňüni almak boýunça geçirilýän wagt netigat işleri hasy güýçlendirildi we bir gödekçilik alındy. Sağlyk goruş idaralaryna ýokunç keteller barada amaly okuw maslahatlary gurulýar. Türkmenistanda bir toplumlaryň işleriň ählisiniň bütün dünýä Sağlyk Goruş Guramasynyň talaplaryna dolu laýyklykda amala aşyrylýanlygyny bellemek gerek. Soňra ýurdumyzyň Sağlyk Goruş we Derman Senaty ministri Aman Nepetov Sağlyk döwlet maksatnamasynda kefiýetleriň wezipelere laýyklykda milli sağlyk goraşlygyny özgertmek we döwrewaplaşdyrmak işiniň dowam edýändigini, dünýäniň ýöňde bar tejribesiniň esasyna ketellerin öňüni almak, anyklamak çäreleriniň kämilleşdirilýändigi barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiziň beren taşyklaryny ýerine getirmek maksady bilen maksady laýyk çäreler görüldi. Şunun bilen baglykda ketellerin gaýramagyna garşy göreşýän adatdan nşar toparyň baş duranyş merkezi hemde ýerli duranyş merkezi döredildi. İş meýilnamasyna laýyklykda pandemiýa, koronavirus ýokunçynyň öňüni almak çärelerini gödekçilikde saklamak, seljermek hemde onuň ýurdumyzyň çägine aralaşmagyna ýol bermezlik üçin degişli işler alınıp barlýar. Uluglaryň ähli görnüşlerine, gümrük nokatlaryna degişli hemişelik gödekçilik üpçün edildi. Olarda ýükleri barlamak, ulug serişdeleriniň ziýansızlandyryş işlerini geçirmek boýunça çäreler güýçlendirildi. Daşary ýurtlardan gelýän raýatlar lukmançylyk barlygyndan geçýärler. Ýokunç ketelleriň öňüni alış merkezi hemde jemgyýetçilik saglygy we iýmiti merkezi ýokunç ketelleri anyklamak üçin zerur bolan serişdeler bilen dolu üpçün edildi. Mewsimliğini dimew keteline garşy öňüni alış sanjymlary geçirmek dowam edýär. Aşgabat şeker vilayet Sağlyk Goruş müdürlükleriniň epidemiologik ýagdaýlar baradaky maglumatlary jemlenip, günnülik katabatlar seljerliýär. Bütün dünýä Sağlyk Goruş Guramasynyň maglumatlary iýdigderli öwrenilýär. Köpçüliklerin habar berişleri hemde maşgala lukmanlar tarapyndan ýokunç ketelleriň öňüni almak boýunça wagt netigat işler geçirilýär. Sağlyk Goruş we Derman Senaty ministri ýeti öýkün sowuklama ketelini dörediji koronavirus ýokunçy bilen bagly bir howply keteliň biziň ýurdumyzda birlige alynanlygy barada hormatly prezidentimize hasabat berdi.